25-nji ýanwar 2026-njy ýyl hepdäňe bazar güni. Irdenden bäri bir Özbegistanly gyýdy, iki sanagym Özbegistanly oglan soýup ellerini zatlaryny kesip waliza salyp köçädiňdirler. TikTokda görensiňiz bolýan diňe şoň videolary paýlaşylýar da edilýär. Ondan köp şo kommentariýa da ýazypdyrlar da. Ay ine daşar ýurda gelseň eýle bolýar, beýle. Şonu öldüreniň özem öz ýurduny bile ýaşaýan öz Özbegistanlysy. Türkler ýa başga bir owgalar ýa Suriýalılar edenok diýjek bolýanym öldüler etipdirler. Gyýlara diýýänler o. Kim bilen gatnaşýaňyz, kim bilen söýüşýäňiz bir gylyk hasyetini biliň oglanlaryň. Ýa pul üçin, ýa bolmasa da şul oglan bilen men aýrylasym gelenok, eýleň beýleň atlyşyp, dawalaşyp, oglanym şul oglanda näýlik ýamanlyk geljegi görenden belli. Şul oglanyň näme etip biljegi. Hudaý saklasyn, şoň üçin birini asylyp ýa biriniň pul üçin ýa ýene bir zat edip şeýdip bir 5 ma pullyp daşary ýurtlara gelenden soň Hudaý saklasyn görüp men gaty gynandym. Sen öldürüp nire gaçyp gitjek? Hem ýerde kamera bar, zat bar, sen telefonuňda nirede oturanyň jaňlaşmasaňam hetese kaýtlar diýä bular bilip bolýar. Aeroportdan iki san özbek tutuldy. Şonu soýaly. Men diýjek bolýan bu zatlar maýdýanyň sebäbi köpsine daşary ýurtda türkler şey diýä, eýdiýä, beýdiýä diýip ýazypdyrda. Erwede adamyň türkmeni zady ýok gyýlar. Gürleşýän oglanyňyzy biliň bir oglan görenden belli adamyna ýaýlyk erwetlik geljegi. Sen o vay söýýän şondan aýrylyp bilemok, ölýän şonsuz zat diýip aklyşyp gedýäňiz bara. Hudaý saklasyn. Boş beriň o bir adam üçin bir enata çagatyny uloldup 18 ýaşa getirip şey ýetişdirmek üçin näçe azap edýär. Ondan siz uloldyýar näýlik arzular bilen daşary ýurda okup, işe goýberýär. Ondan soň şuň ýaly bir erkek üçin, bir gyýdy üçin ýa bir oglan üçin şeýdip özüňizi daýalap, şeýdip ölükderiňizde degýärmi ýa şeýdip öldürileniniňizde degýärmi? Şoň üçin edýän işiňizi edýän, kim bilen oturýaňyz, kim bilen turýaňyz, nire gidýäniňiz biliň. Biliň bir ýere gitseňizem iň ýakyn adamlaryňyza konum atyň, biriniň maşynyna gitseňizem şo suratyny goýberiň, nomeryň nirde otursaňyz konum atyp goýuň. Eger söýgüliňiz bolsa-da ine özbekler şeýle diýip ýazypdyr, türkler şeýle diýip ýazypsyňyz. O arada Silivriýada näme türkmenler, bir türkmen adam 4-5 sanagyny soýup halan dilige salmadymy, Hudaý saklasyn. Özüňizi goraň, her kime inanmaň. Can sağlığınıza seyredin, canınız sağ olsun, esaslı adam can sağlık. 26-njy ýanwar 2026-njy ýyl hepdäňem 1-nji güni. Dün bir video paýlaşdym, Özbegistanly bir gyýdy, Özbegistanly söýgülisi öldürüp zat edip motor ýaşyga zyňypdyrda, habardar bolun gyýdylar, äge bolun zat diýip video paýlaşdym bolyn. Gaty gynandym, türkmen oglanlarymyzyň içinde de şeýle düşünjeli, ters düşünjeli samsyk oglanlar bardygyna kommentariýa ýazypdyrlar. Ay dogry edipdir. Gow bolupdyr. Şeýle düşünjeli oglanlar görýäňizmi gyýdylar. İçimizde türkmen oglanlarymyzyň içinde de bar ekenini bilýän. Şu kommentariýalarda şonu görýäňmi? Allahjan şolaryň ýakasyndan tutup bir içerik atsalar da gyýdylaryňam ýadany bar o. Şo gyýdan ýa özünde bir gep bardyr. Bolmaz ýöneden ýöne şonu şeýitmez de zat diýip ýadýarlarda. Ey can nogon. Hiç kimi şeýle ýagdaýlara düşürüp mutur ýaşy atma haky ýok. Olar birinciden, ikinciden hem o sizin gitjek ýeriňiz nire şeýle düşünjeli oglanlar, adamlar bar bolsa, sizin gitjek ýeriňiz nire, hiç gitjek ýeriňiz ýok. Sen dünýäň niresine gitseňiz, şo taýdan ýakaňyzdan tutup gönü içeri gatýarlar, içeride de sizin işiňizi görýärler. Hiç şo pikiriňizi kelläňizden aýryň. Dünýäde 4 milliardam erkek bar. Näme gyýdy ýetenokmy, erkek ýetenokmy? Nämesi her kim öz günäsini öz o dünýäde Hudaýyň öňünde jogap berýär. Nires açyk bolsa nämesin? İstese senden aýrylar, istese sen bilen barışar, sen näme problemaň bar? Ýöne bir zada gynanýan ýerim şeýle düşünjede oglanlaryň, gyýdlaryň bizde de baryna men haýran aldym, kommentariýa ýazypdyrlar da. Ay dogry etipdir, gow etipdir, gyýdlaryň ýadanam bar o. Şo gyýdyň bir ýöneden ýöne öldüren nädir diýär o, samsyk bularyň kellesi o.
Bir wagtlar towuk soýupdym, şonda gözümiň içine teretipdi towuk bar. Şondan bäri iş towuk soýama, o şoň ýaly gynanyply. Adamlar näil düşünjeli adamlar bilen görýän şeýle düşünjeli oglanlar biziň öz türkmenlerimiziň içinde de bar da men şoňa gaty gynandym. Şolar kommentariýaň içinden faýlap alyp bara aýdyp şonu içeri zıňdyrmaly, Hudaý saklasyn biziň aramyzda görýänmi? Äga bolun gyýlar, äga bolun oglanlar size äga bolun şeýle düşünjeli gyýlar, amma Hudaý saklasyn. Allah can şeýle niýetli adamlardan özi gorasyn. Janyňyz sag bolsun, öz pikiriňizi kommentariýa ýazyň. Ýene bir zat aýtyp geçip, ana inni habarlarda görýän özbekler ana oturumyzyny, zadyny, dokumentini, ya türk goňşular aýdy, gorkýas biz eýle beýle diýär. Gowy däl şo. Özbekleriň mawraýy gidýär şol sebäpden. Şoň üçin äga bolun, şeýle oglanlar düşünjeli, oglanlar bildiňizmi, söýgüliňiz adyňyz şeýler ýagdaý bar bolsa habardar bolup gaçyň. Janyňyz sag bolsun, esasy adam jan saglyk. Meni gelnedi baljak oglan hokman soňkyjy beýan batyrmeli. Onda sen durmuşa çıkman galaýmasyn. Menim ölüsüm gele beýan boly ýona bolanokda, ýokda, näme etmeli? Şundan soň gürýärmi? Hakka keresekdiňizler, zaýbal etdiňizler. Bu taranlar bir joýda feredin. Kirli ýany bir ýerinde durtup durýan, görýänler. Ana şu derejede kirli bolmalar sizlere. Men ataýda itmişkat demedim, "Fäwşamak" dedim. "Öläýin" dedim. Öyle bir yerden ölsün dileyen çoğaydığına can tanıkçıda dep bir heleyse patam yadıptır. Erkeklere heleylerden geçirdi. Yazman ne için ne diyanır? Tanağında akın bir yerin kuruluşlarına, yaşaslarına yazman tanıştılar. Elinizdeki saklaban oranı bakın bir yerin kagozluk yanılma. Birinci elindeki saklamanın oranı. Onun ilin kayadan. Musur kuntulordan gayba, kırılceleplerden. Onu ödümde çönýär kıyakım ödüne çekip duran gatı kırılıp almalar yazýanyz bolýar näge? Ödüne gownetden şoňa şalyk tonýar ýazmana kırılıp ötürken ýazyp bilýän gotaranlar. Heleydi patdylar siz araba şey kırılı. Sallaplar maňa siz ödüňde erkekler, siz erkekler heleylerden geçirdiňiz. Heleymekler diýýär. Ödüňde gerek bar ýaryň, musurlar. Delek versiden mara çok çıkaradım taklamana gorun. Benim feyurtuna yap zaybale. Yası yoktur de. Yine ama ne ipsin sevgin yası yoktur. Ha bu kumur için ipsin sevgin yası yoktur. Her kim ödeni dengine. Ha bolup biler bir 8'de bak 10 yaş oynasın na. 10 yaş oynap biler. Ama 20 yaş ama araba mı ha? Sevgin yası yoktur. Mama ki ipsin onu. O bir gece kakadın yaşına kabirine aşkım den olsup yaşadı ve sevgin yaşı yoktur. Ecilerin yaşına garr hedeyler bilen gediyerler pul çöğünenim sevgin yaşı yoktur. Ya kakaların yaşına bilen gediyerler denim sevgin yaşı yoktur. Yine ne amne ipsin? Emmemize biliyorsun pul çöğüne diyanın adı.